Assalamu alaikum. Ýaşuly. Men bir teklifime Gurbanuly Berdimuhammedow. Näme üçin halkyňa sereden ok? Näme üçin hiç diýenmiz bolanok? Hiç halkyna seretmän öz işleri bilen bolup ber. Näme üçin bu zatlar men jyda bilemok? Güýçli söwdüwar olanlar welýär. İşlemäni. Sebäp näme? Dolar ýok. Garabadar gymmat. Söwda ýok. Adamlaryň puly ýok. O sebäpden sen diňe Aşgabatyň içine aýlanmada köýüne owa ýerler aýlan. Çağajyklaň ýüzüne seret. Näme diýär şoň ýüzü? Oko. Näme üçin başga döwletleriň prezidenti öz halkyna seredýär? Kıyın gününe, kıyın yerde gepleýär. Bar ya, ziyaret edýär. Sen näme üçin ziyaret eden ok? Näme üçin şol atlar edip bolanok? Näme üçin banklarda pul ýok? Bu edişiň bolanok Gurbanuly Berdimuhammedow. Men saňa ýüzlenýän. Azajyk hiň bolmanyna biri itdel adam çögür. Birem samsyk däl, bir düşünjeli adam. Birem senýal adam. Senden beýigem däl, pesem däl. Ýöne o detişiň bolanok. Insap etdi azajyk, insap gerek. Näme üçin oğulary aýlanyp bolanok? Näme üçin başga döwletleriň prezidenti canly ýaýlymda öz halky bilen gepleşýär, sen gepleşibilen ok? Halkyň sesini diňleýän, näme üçin sen diňleýän ok? Näme üçin halk öz şikayatyny, öz arzyny aýdy bilen ok? Näme üçin bolanok şol zatlar? Oğlanlar söwünmän özü kanuny boýunça gepläp beriň. Gorkma. Azajyk yntyp edýäliň. Bu aýlyk 700, 800, 900 manat bilen aýlykmy ol? Sen düşün, $50 bile bolanok. Zatlar gymmat, çağalar aç. Hiç zat ýeten ok. Iň bolmanyna maňa aýdyp ber. Gymmat wakadan uwnbamy magazyna, gymmat wakadan. Nimeň pulum bar mysal üçin gymmat wakadan uwnbamy, şonu alar ýaly. Ýok, magazyna ýok. Gözlemeli, aýlanmaly, tapmaly. Näme üçin bir ýyl, 2 ýyl mundan odol magazynlarda minder uwnwady, näme üçin ýok? Şol zatlaryň hasabyny aýdyp berip bilýärmi? Men talap edýän şol zatlary. Seniň halkyň olarak talap edýän. Adamlar sizden birazjyk düşünjeňiz artsyn. Ýöne gorkup, yorgunlukdan çıkın. Birazjyk insap edin. Nesillerimiz gidip bar ya, korrupsiýa tarap gidip bar ya, hiç korrupsiýa ýatdy diýe, korrupsiýa garşy, korrupsiýa dörýär. Ogurdan ogur dörýär. Azajyk musulmançylygam kısma. Adamlar bir-birine kömek edip bir ona mazen karşısında durýan adamlar bir-birine kömek edip şeydik galýar. Kayın gününe kömege etdiren oğulary.